Koronavirus ketelçiligi we ölüm dowam edýär. Ketel baştan geçirilenden soň dürli saglyk problemalary dörýär. Türkmenistanda köp adam koronavirus keteline uçranlygyny özleri anykleýarlar we öz-özlerini bejirmegiň uğruna çykmaly bolýarlar. Sebäbi ýurt resmileri COVID-19 keteline resmi taýdan hata almaýarlar. Resmi derejede koronavirusa garşy alynıp barlayan çäreler vaksinasiýa we ilatyň maskaly ýöremek talabyny berjay edişine berk gözegçilik ýaly hereketlere gönükdirler. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanda COVID-19 bilen ketellenleriň we ölenleriň ýagdaýlaryny ýygyderli habar berýärler. Dün dostumyň bir garyndaşy koronavirusdan öldi. Başda bronh keteli we test edilip Polimexin öňkü binasyndaky karantina düşdi. Ol özüni gowdy ýerde ýöne damjalyň sanjymyň dowamında özüni erwet duýup başlady. İkincisinden soň gaty erwetleşdi. Ýokunç keteller hassahanasyna geçirildi. Şununy jaýlaýarlar diýip Aşgabatdaky çeşmemiz gurrun berdi. Habarçylaryň sözlerine görä koronavirus keteliniň köp ölmegi bilen birlikde ony başdan geçiren adamlaryň saglygyna zeper ýetmegine degişli maglumatlar belli bolýar. Koronavirusy başdan geçirenleriň arasynda gulagy agyrlaşmagy, nerv hastalygy we kelle agry ýaly ýagdaýlar köpelýär. Bu aralykda paýtagtda döwlet edarelerinde dezinfeksiýa işleri güýçlendirilýär. 16 fevralda sanitariýa we epidemiologiýa gullugy paýtagtyň 15-nji mektebinde düýpli dezinfeksiýa işlerini geçirdi. Munyň sebäbi düşündirilmedi. Adynyň efirde agdalmazlygy şerti bilen gürrüňleş bolan Lukmanlaryň we näsaglaryň sözlerine görä koronavirus keteliniň bardygy hastalaryň arasynda keselhanalarda geçirilýän sinaglar şeýle hem adamlaryň COVID-19 keselini anyklamak boýunça nokotlarda meýletin etdirýän testleri arkaly tasdiklanýar. Şol bir wagtyň özünde de ýurdun resmileri COVID-19 ýurtda henidem ýok diýmegini dowam etdirýärler. Ýurdun häkimetleri koronavirus keselini resmi taýdan hasaba almaýarlar. Häkimetler çäklendirmeler we vaksinasiýa etmek arkaly koronavirusyň ýaýramagyna garşy durýanlygyny görkezmäge çalyşýarlar. Türkmenistanyň ilaty maska rejimini bozanlygy üçin berk ýydarlamalara tedbir edilýär. Şunlar marada köçeler we bazarlar polisiýanyň berk gözegçiliginde saklanýar. Polisiýa gözegçiliginiň güýçlenmegini Ak Bazar, Galkanyş, Läle, Güneş, Gök Bazar we beýleki kiçirek şäher bazarlarynda görüp bolýar. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä polisiýanyň esasy maksady maska dakynmadyklary ýüze çykarmak. Polisiýa işgärleri bazara aýlanyp satyjylary we alyjylary ünsülen barlaýarlar. Düzgün bozanlar ýüze çykarylsa destine polisiýa bölümine gidilýär. Saklanýanlaryň arasynda maskany nädogry dakynanlygy ýa-da suw için wagtynda tutulan adamlar köp bolýar. Polisiýa bölümine barıp görenleriň sözlerine görä tutsak edilenlere 50 manat möçberinde jerime salynýar we maska dakynmagyň zerurlygy baradaky leksiýany dinlemäge mejbur edilýär. Azatlyň habarçylary köpçülik ýerlerinde özleriniň şaýat bolan oňaýsyz wakalary barada hem habar berdiler. Bu wakalaryň biri ýa-ni ýakynda Ak Bazarda bolupdyr. Elinde Balgar burçly uly haltaly bir ýetkinjek polisiýa işgärleriniň özüne ýakynlaşanlygyny görüp destine olardan gaçyp başlapdyr. Polisiýa köpçüligiň gözüniň öňünde ony esli wagtlap kowalap ýygynan ýetip bilmändir. Polisiýa işgärleri ýigide jeza bermezlige söz berip ony saklanmagy ynandyrypdyr. Soň polisiýa ondan näme üçin gaçanlygyny soranda ýetkinjek jerime tölemäge pulunyň ýokdugyny aýdypdyr. Şol ýetkinjek suw içmek üçin maskasyny aşak düşüren pursatynda polisiýa ony görüpdir. Burnunyň aşagyna düşen maska Türkmenistanda düzgün bozma hasaplanýar. Şaýatlaryň sözlerine görä ýigit 2 sagatdan soň bazara gaýdypdyr, oňa jerime salanypdyr. Häzirki wagtda polisiýa bazarlarda, uly çatyryklarda, gurilatly ýerlerde ýygyderli nowatçylyk edýär we ulaglara reýet geçirýär. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä ýurt ilatynyň tas ählisi maska dakynýar, edaralaryň we kärhanalaryň işgärleri maska dakynmak borjy barada ýazmaça dilhat bermäge mejbur edilýär. Türkmenistan ähli ýerlerde maska dakynmak rejimini we beýleki çäklendirmeleri 2020-nji ýylyň iýul aýynda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň koronavirus boýunça halkara missiýasynyň sapary wagtynda girdipdi. Şondan soň polisiýa üçin maskasyzlary tutmak boýunça plan girdildi. Ýörüýte gözegçilik toporlary döredildi. Saklamak, jerime salmak ýaly çäreler köpeldi. Jerimäni töläp bilmedikler paxty ýygmaga jeda hökmünde iýerildi. Maska dakynmagy ilata wagt etmek işine imamlar we ýaşullar çekildi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronavirusyň ýokdugyny öňe sürüp, ilki durmuşa geçirilýän çäreleriň ilaty howadaky tozan bölejikleriniň goramak üçin niýetlenýänligini öňe sürüpdi. Ýöne soňra munyň ýokunç keselleriň öňüni almak üçin edilýänligini aýtdy, emma COVID-19 keselini düýpden agzamady.